Hoşarlyk maksadyna çykyş edenler 2021-nji ýylyň may aýyny ýurdumyzyň Halkara Akaltik Atçylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alawaýatları Assosiasiýasynyň prezidenti Ferdar Berdimuhammedowyň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň maşgynyny çuňur dostlugyň nişany hökmüne sowgat beren Aktow adly alawaýynyň Russiýanyň Kinologiýa Federasiýasynyň çempionatyny arassa ganlygy, owodunlygy üçin we düşbüligi, ünslügi we buýrugy ýerine ýetirmek ukyby üçin diýen ugurlar boýunça ýeňiji bolanlygyny aýratyn buýsanç bilen noktadylar. Merkezi Aziya Awçarkasy derejesi boýunça çempionada tutuş Russiýa boýunça 200 oguly itin gatnaşmagy we onu Türkmen alawaýynyň 2 ugurda ýeňiş gadanmagy, Pähim paýhys ummany magtumuly Praga ýylynyň şahatdykly wakalarynyň üstüne ýetirdi. Gahrman arkadamyzyň özüniň Türkmen alawaýynyň halkara bäsçigine gadanan ýeňişini aňladýan guwanamalar gowşurmagynyň ýurdumyzyň durmuşyndaky möhüm wakalarynyň birini öwürlenýän noktaly. Häzirki döwürde gahrman arkadamyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň hormatly prezidenti bilen parasat ýolbaşçylygyny üstünlükli durmuşa geçirmek netijesinde halkymyzyň taryhynyň dowamyna dörden we dünýä nusgulyk milli gymmatlyklarynyň halkara giňişligine ähmiýet artýar. Bu bolsa akalteke bedewleriniň we alawaýlaryň dünýä ýüzündäki awraýynyň belinde galmagyny şertlendirýär. Şeýle-de maksadyň dowamyny Türkmen halkynyň milli lideriniň Türkmen alawaýlarynyň ýeňişine güwa geçen degişli sertifikatlary gowşurmagynyň şuňur mana iýedigi bellenildi. Bu waka Türkmen alawaýlarynyň we akalteke bedewleriniň asyl mekanyny milli gymmatlyklar aýratyn sarpa goýulýanynyň nowatdaky suwtnamasydyr. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli günjoklaryny bolşýaly arkadan şäherine akalteke bedewleriniň we Türkmen alawaýlarynyň arasynda ganlygyny saklamak, olar barada taryhy maglumatlar toplamak we bu işleri dünýäde giňden wagt etmek boýunça giň möşürli şäherler durmuşa geçirýär. Bu bolsa milli gymmatlyklaryň şöhratynyň belende götürilmeginiň baş şertini emele getirýär. Gahrman arkadamyzyň başlangyjyndan we ýadusy taglasyndan biniýat bolan täze şäherde geçirilen hoşarlyk maslahaty ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan wakalaryň beýan edilmegini toplumlaryň esasy şemleşilýändiginiň aýdyň beýanlary. Bu barada aýtmak bilen çykyş edenler milli gymmatlyklarymyzyň halkara giňişligini hemme taraplaryň wagt edilmek uruny döwlet derejesinde ähmiýet berilýän üçin gahrman arkadamyda kimde arkadaly gahrman Ferdarmyda hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Hoşarlyk maslahatynyň ahyryna oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul etdiler.